Bitaraplygynyň 28 ýyllygy bilen ähli türkmen halkymyzy, Arkadagymyzy, Arkadagly Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun! Gutly bolsun mübärek bolsun Wekiller Hudaýa. Bitaraplyk baýramy gutly bolsun mähriban watandaşlar. Menem bütin türkmen halkyny Gahryman Arkadagymyzy Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden şu baýram bilen gutlaýan toýlaryňyz toýlaşsyn elmydama toýlarda didarlaşalyň ýurdumyzda diňe toýlar toýlaşsyn. Şeýle bolsun her Gutly bolsun. Gutly bolsun, şüňňi bolsun. Ýeneki ýyllarda-da nesip etsin. Salam Melek mähriban aýdym-saz muşdaklarym podpisçiklerim janyňyz sagmy? Sag-amanca otyrmysyňyz armaň doganjyklarym Ine şu gün Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistanymyzda uly baýram. Baýramyňyz gutly bolsun mähribanlar. Allajan asuda parahat ýurdumyzda hemmämiziň janymyz sag bolsun. Watanymyz güllesin, össün. Biziň üçin gijesini gündiz edip zähmet çekýän hormatly Gahryman Arkadagymyzyň jany sag bolsun. Gahryman Arkadagly Hajy Serdarymyza Allajan ömür bersin, jany sag bolsun, her bir işlerinde Allamyň özi ýoldaş bolsun, kömek etsin, eziz Allam jany sag bolsun, şükürler bolsun, Allajan hemmämiziň janymyz sag, başymyz dik, asuda ýurtda ýaşap ýörüs, hemmämiziň gapymyzda toýlar bolsun mähribanlar. Ýene-de meň aýdym-saz muşdaklarym maňa ýürejik basyp, meň her bir aýdymlaryma baha berip oturan doganjyklarym, gowy arzuw edip, aktiw meň bilen aktiw gatnaşyp oturan muşdaklarym size döneýin. Janyňyz sag bolsun. Ýene-de bu gün Özbegistanyň primadonnasy, halypa bagşymyz Ýulduz Usmanowanyň 60 ýaş toýy şu gün. Ýulduz Usmanowada berk jan saglyk, işlerinde üstünlik, tüweleme 60 ýaşynda-da tans edip, aýdym aýdyp, halka şatlyk paýlap ýör. Ýene bir gezek 60 ýaş goşulsyn. Allajan şoň ýaşy bize-de nesip etsin. Bizem şoň ýaşynda şeýdip tans edip, aýdym aýdyp gezmek nesip etsin Allajan. Mähriban aýdym-saz muşdaklarym, hemmäňizi söýýän, maňa hormat goýup, Meni ýürekden diňläp oturan doganjyklarym Allajan siziň ömrüňiz bolsun janyňyz sag bolsun Allajan gapyňyzda diňe toýlar bolsun mähribanlar. Gelin gyzlar bu gün hüsdepeliň Üýşüp bileje läle kakalyň Bu gün baýram güni monjuk atalyň Kimiň bijesi çyksa her Eý, gitseň. Eý, üşäňok oglum. Eý, saňa bir sorag bar dost. Soragyňy ha, şu wagt sen soraýaňmy? Hä? Hawa. Begenç diýýärler dost oňa, begenç. Taýly o begenç däl. Näme? Taýly. O nädel taýly how, begenç. Taýly. Begenç Allaýarow. Jedel etjekmi? Gel jedel etjek ine. Gele. Gel. Soraýas onda. Dur kimden? Begençden. Kim aý begenç? Taýlydan soraly. Eý, nätdiň-aý muny? Näme? Begenç diýen ady how. Taýly o biziň obamyzda Taýly diýerler şony. Eý, jigim, biziň obamyzda şoňa Begenç Allaýarow. Özünden sorajakmy? Hawa, özünden sora. Özem bilenok o biziň obamyz diýýär şony. O nähili? Gel, çagyryp görelmi? Geleber. Gel. Dost. Gel, Begenç. Kim Begenç? Taýly. Begenç, Begenç. Eý, eý, neme? Begenç, seň adyň Obamyzda oýnatman sana sen. Dur. Taýly. Ýok, Begenç. Ýalan adym Taýly, hakyky adym Begenç. Onda men hakyky adym men bilýän. O ne sen obasyndan bolup muň hakyky adyny bilýäňaý, men bilemokmy? O Begenç Allaýarow diýerler şoňa. Sen de pasportyny ýazdyňmy? Pasportyny ýazmasam men bilýän o bi. Dogrudan şeýlemi? Bolýa, o janyň sag bolsun. Ömrüň bolsun. Ýok ýa, näme goç ýigidiň ady köp bolar diýýäň? Hawa, ýagşy ýigidiň ady. Ýagşy ýigidiň ady köp bolar diýýär. Ýagşy ýigidiň ady. Gazanyber-ow. Hawa. Ýa pul gazan, ýa at gazan, bir zat gazan. Hakyky. Näme diýýär, how diýýär. Ik duje se hue juda jab ik duje ke liye bane teri meri meri teri prem kahani hai mushkil. Do lafzon ne bayan na ho paye. Ek ladka ek ladki to Yzynyň sözüni bilemok, Dolabzony baýana hopaý. Çagalar ýatyr. Ýuwaşjykdan aýtmalylar şoň üçin.